Sağaman oturmuşsunuz. Bugünkü gepleşigimizde biz sizin bilen iki hili padşalyk barada görüň edýäris. Bilşiňize göre dünyadaki her bir adam bu barada bilýär. Men pikirden siz hem bilýärsiňiz. Dünyada iki hili padşalyk bar. Hudaýyň padşalygy ve şeytanyň padşalygy. Dünyada iki hili güýç var. Garanqylyk güýji ve ýagtylyk güýji. Bugünkü gepleşigimizde men sizin bilen aýratynda garanqylyk padşalygy, ýagny şeytanyň padşalygy ve bu padşalygy onuň nähili dolandyrýandygy barada gürrüň etmek isleýän. Ve geljeki gepleşiklerimizde elbetde Hudaýyň padşalygy, ýagtylyk barada da gürrüň ederiz. Gelin ilki bilen bu gepleşigimize başında Mukaddes kitapdan käbir aýatlary okalyň. Yankı aýdyp geçişimiz ýaly. İki hili padşalyk var. Bugün şeytanyň padşalygy, garanqylyk dünýäsi barada, erwet ruhlar barada gürrüň ederiz. Şeytan bu ýalanyň atasy, garanqylygyň padşalygy, padşalygynyň padşasy. Ol nähili öz padşalygyny dolandyrýar. Mukaddes kitapda şeýle ayet var. Timoteýe yazılan 2-nji hatyň 7-nji ayetinde çünkü Hudaý bize gorkaklyk ruhuny däl de güç, söýgi, nepsine buyurmaklyk ruhuny berendir diýilip ýazylan. Seredin Hudaý bize gorkaklyk ruhuny däl de güç ve söýgi, nepsine buyurmaklyk ruhuny berendir. Gorkaklyk ruhu var. Bu şeytanyň öz padşalygyny dolandyrýan ruhu. Şol bir wagtda ýagtylyk padşalygy, ýagny Hudaýyň padşalygy güç, söýgi, nepsine buyurmaklyk bilen dolandyrylýar. Häzir biz ilkinji ýanky aýdyşymyz ýaly ilki bilen şeytanyň padşalygy barada gürrüň edeli. Şeytan öz padşalygyny nähili dolandyrýar? Şeytan öz padşalygyny gorkaklyk ruhu bilen dolandyrýar. Jebir jepa bilen, sütem bilen, adamlary gorkuzmak bilen, diňe gorkaklyk ruhuny ulanyp, ol öz padşalygyny dolandyrýar. Emma bu padşalygyň soňu ýokdur. İncilde yazılan şeytanyň padşalygy eýýäm höküm edildi. İsa Mesih haçda ölüp ölen wagtynda ol ýylanyň kellesini mınjyratdy. Şol peýgamberlik yerine ýetdi. Aýaldan doğulan biri, ýagny Mukaddes ruh arkaly Bibi Meryemden doğulan İsa Mesih yankı şeytanyň kellesini mınjyratdy. Bu diýmek garanqylyk padşalygy eýýäm höküm edildi. Onuň soňu bardyr. Hudaýyň padşalygynyň ne başlangyjy, ne de soňu bardyr. Sebäbi Hudaý bakydyr. Emma şeytanyň padşalygy baky däldir. Onuň başlangyjy bar we onuň soňu bardyr. Emma muňa garamazdan şeytan entek azatlykda öz padşalygyny dolandyrýar. Bu padşalygynda gorku bilen dolandyrýar. Ol nähili gorku? Şeytan hemişe adamlaryň yüregine gorku salýar. Hemişe adamlary gorku bilen, gorkaklyk ruhu bilen bütünlei gurşap alýar. Da şonuň bilen dolandyrýar. Şey dep ol padşalygy, onuň padşalygy hereket edýär. Emma Hudaý näme diýär? Hudaý bize gorkmaň, gorkmaň, gorkmaň diýip her güni öz sözünde aýdýar. Gorkmaň diýen söz Mukaddes kitapda 365 gezek ulanylýar. Bu diýdigi näme? Bir ýylda 365 gün boluşy ýaly. Her gün ýerden Hudaý bize gorkmaň, gorkmaň, gorkmaň. Siz gorkaklyk ruhu bilen dolandyrylmaly däl. Siz güýç we söýgi, nepsine buyurmaklyk, Hudaýyň mukaddes ruhu bilen dolandyrylmaly. Çünkü siz meniň çağlarym diýip Mukaddes kitapda aýdýar.
Emma şeytan hemişe adamları ölüm korkusu bilen, bedbahtçılık korkusu bilen, keselçilik korkusu bilen, bütünle aydanımızda korkaklık ruhu bilen her taraftan kurşap alıyor. Ve şey dip adamların üstünden hüküm sürüyor ve onları eziyor. Onları nalet aslında, cebir cepa aslında saklaya. Huday bizi bu korkaklık ruhundan azad etmek isteyen. Korkaklık ruhu nehili durmuşa tesir edip biliyor. Her bir adamın içinde nemedir bir zattan bolan korku vardır. Köp adamlar ölümden korkuyorlar. Köp adamlar bedbahtçılıktan korkuyor. Köp adamlar yekelikten korkuyorlar. Köp adamlar beyiklikten korkuyor. Köp adamlar samalyoda yani uçağa minmeye korkuyorlar. Köp adamlar ulu deniz, sudan korkuyorlar. Umuman aydanda adamın durmuşunda hemişe bir zattan bolan korku vardır. Adam nemeden yengilsen İncil'de yazılan, şol zatın kulu bolyan deyip yazılan. Eğer sende durmuşunda bir zattan bolan korku var olsa, onda şol korku seni yengiye ve seni özüne kul edip seni baskı aslında saklaya. Men durmuşumda da hemişe beýle ýagdaýlar yüze çykýar. Emma Hudaý meni maňa hemişe duýduruş berýär. Batır korkma. Korkma, men senin bilendirin. Maňa bil bagla. Çünkü sen menin elimde. Menin elimden seni hiç kim menden sorawsız alıp bilmeýär diýip meni ruhlandyrýar. Men durmuşumda yanqaydan sanak geçen zatlarımızın käbirlerinden korkaklık mende de bardy. Men bugün käbir zatlar barada siz bilen paylaşmak isleýän. Çağılığımdan men ulu suwlardan korkýardym. Derýanyň suwuna, denizi men 18-20 ýaşyma çenle, 20 ýaşdan geçene çenle deniz diýen zaty hiç görmedim. Belki bu bir täsin zat däldir. Sebäbi biz o ýerde doğulan, ovada ulalan, denizden, deryadan has uzakta ve umuman aydanda çölde önüp ösen Türkmenler, Türkmenistan'ın %85% dine çölden ibaret. Köpümüz denizden uzakta yaşayarız. Men pikir eden köp adamlarda sudan olan, denizden olan, ulu açık akyandan olan korku her bir adamda da, her bir Türkmende bardır diye pikir edýän. Beýle korku mende de bardı. Ama näme üçindir bilemok. Men durmuşumda şeýle ýagdaýlar, şeýle wagtlar boldy. Denizde işlemege, ulu gemide işlemege, bunun neticesinden, bunun sonunu oylanman karar kabul ettim ve işe girdim. Ve denizde balıkçı olup, yani maryak olup, akyanda, açık akyanda işledim. Men ta denize gelip 3-4 günlep gemi yörep, akyanın in ortasına barana çenli. Daş töröňde hiç bir zat görünmeýän ýagdaýa gelene çenli, denizin nähili uludugyny, nähili gorkunçdugyny göz öňüme de getirmändirin. Şeýle ulu suwdan gorkýan adam nädip men bu işi saýladym diýip soňuny pikirlenmän, gidipdir nähili batyrlyk mende peýda, nirden gelipdir men bilemok. Emma haçanda denize çıkan wagtymyzda, açık denize çıkan wagtymyzda daş töwereginde hiç bir zat görünmeýär. Şeýle bir dört tarapyna feredýän ullukan giden suw bunun soňu ýok. Şeýle bir ulu tolkunlar var. Bir näçe metr ulu tolkunlar her gün diýen ýaly denizde, akyanda. Emma men suwdan gorkanlygymy, hakykatdan gorkýanlygymy şonda duydum. Şol gorku meni şeýle gurşap aldı her taraptan. Hatta men daşara çıkıp açık akyana seretmäne de gorkýardym. Aynany da bolýan otogumda ýatýan yerimde aynany da yapıp hiç zat görünmez ýaly edip şeýle gorkýardym. Emma hemişe kellemde suw eger bir bedbahtçylyk bolaýsa hiç bir gidere, kaçara, gutulary yer ýok. Şeýle ulu korku meni gurşap aldı. Bir näçe aýlap men gemide boldum. Gemiden çıkıp, daşary çıkıp bir
Temiz havadan dem almanı da korkuyadım. Şeydip korkaklık ruhu bütünle kurşap aldı ve meni näle diysem hareket edip bilmeyen ýaly, el ayağı işlemeyen adam ýaly derecege çenli getirdi. Sonda Hudaý maňa yüzlendi. Batyr, senin durmuşun men elimde. Nämeden korkyan? Näme üçin edil sen gämiň suwa çümmeli? Näme üçin edil sen suwa gark bolup ölmeli? Näme üçin, nämeden korkyan? Sen durmuşun men elimde. Korkur ýaly hiç bir zat ýok. Seret beýleki işleşlerine. Olar hiç zattan hiç haçan korkan oklar. Sen näme üçin korkyan? Bu korkuny seni yeňip çykmaly. Yeňip bundan üstün çykmaly. Emma men öz içimden pikirlenýärdim. Nädip? Hudaý maňa şeýle sözler aýtdy. Sen taş döwründäki adamlar ýaly hiç zattan korkman, ädim ät. Men ädim ät başladım. İlki bilen pencereden seredip başladım. Soňra birazjyk bir näçe minutlap daşaryk çykyp başladım. Seredip başladım akyana. Emma men gemide şeýle öwrenişdim. Şeýle suwdan, ýanky uly suwdan bolan gorka men durmuşumda kemkemden bütünle ýok boldy. Hatta men şeýle uly tolkunlar bolan wagtynda da, şeýle storm bolan wagtynda da gemiden daşaryk çykyp muny diňe şeýle synlap oturup bilýärdim bir näçe sagatlap. Häzir mende deňizden, akyandan bolan gorky ýok. Näme üçin? Hudaý meni şol gorkaklyk ruhuny gurşap alan, meni gurşap alan gorkaklyk ruhundan daşaryk çykardy. Ve ondan yeňip üstün çykdym. Gorkudan yeňilen wagtymda men gorkuň guludum. Emma Hudaý bu gorkudan meni yeňip üstün çykmaga güç berdi. Şeýle gorky her bir adamyň durmuşynda bar. Mysal üçin men beýiklikden de gorkýardym. Samolyotda uçan wagtymda aşak seredip bilmeýärdim. Ýokary jaýlarda ýaşap bilmeýärdim. Ýokary 10 etajly jaýda ýaşamaly boldum. Şeýle pencereden sereden wagtyň deňiz görünýän odan jaýda men hemişe perdeleri yapıp, aynalary yapıp, hiç bir daşaryk seredip bilmeýän ýaşadym. Şonda da Hudaý maňa näme üçin korkyan? Nämeden korkyan? Beýiklikdemi? Näme üçin edil sen ýaşaýan jaýyň ýykylmaly? Näme üçin bet bagçylyk edil seniň bilen bolmaly? Maňa bil baglamany öwren. Gorkaklyk ruhuny yeňip geç. Ýuwaş-ýuwaşdan pencereleri açyp, ýuwaş-ýuwaşdan perdeleri açyp, yankı görünýän owadan görnüşe seredip, deňize seredip oturmany başardım. Emma bu bir näçe wagt aldy. Emma şol gorkaklyk ruhundan Hudaý meni ýene de çykardy. Häzir men gorkmaýan. Bu diýdigim men hiç bir zatdan gorkmaýan diýdigim däl. Gorky hemişe maňa hüjüm edip bilýär. Size de şeýle. Emma Hudaý hemişe gorkaklyk ruhundan azat olun. Özüňizi ýeňdirmen. Çünkü bu meniň padşalygymyň ruhu däl. Men gorkaklyk ruhu bilen dolandyrmayan öz padşalygymy. Men söýgü we güýç bilen dolandyrýan, mukaddes ruh bilen dolandyrýan diýip Hudaý yüzlenýär. Köp adamlar ölümden gorkýar. Näme üçin? Ölümden soň nire düşjägini bilmeýärler. Şoň üçin gorkýarlar. İsa Mesih'e iman etsen günahların bağışlanar. Baki yaşayışı ev olursun. Cennete düşeceğine olan iman kazanarsın. Ondan sonra senin için ölüm korkunç olmaz. Bu korkunu yenip geçersin. Köp adamlar keselçilikten korkuyor. Köp adamlar yekelikten korkuyor. Köp adamlar yanlışmaktan korkuyor. Köp adamlar dürlük ile karanlıktan korkuyan adamlar var. Ama korkman. Hudaýa bil bağlan. Köp adamlar durmuşuna gelen hayvattan, izarlanmalardan, köp problemlerden, adamların hop salışından korkuyorlar. Ama korkaklık bilen Hudaý öz padşalygyny dolandyrmaya. Bu şeytanın ruhu. Şonun üçin doğruluk bilen, güýç bilen, söýgü bilen Hudaýyň mukaddes ruhu bilen dolandyrılan padşalyk bu Hudaýyň padşalygydyr. Beýle padşalyk baky dowam eder. Ama gorkaklyk bilen dolandyrylýan, gorku bilen dolandyrylýan padşalygyň
hemişe soňu bardyr. Siz Hudaýyň padşalygyna değişli. Her bir İsa Mesih'e iman eden adam Hudaýyň padşalygyna değişli. Gorkakluk ruhu sizin üstünüzden höküm sürmesin. Eger siz yankı ağzap geçen zatlardan korkuyan olsanız, onda bu korkunu Hudaýyň güýjü bilen, onun sözlerine bir bağlamak bilen yeňip geçin. Seredin, yeni näme zatlar yazılan. Yahyan hoş havarının 1. Yahya yazılan hatın 4. babynyň 18. aýatynda şeýle yazılan. Söýgüde gorku ýokdur. Kämilleşen söýgü gorkuny kovup çykarýandyr. Çünki gorkuda sütem bardyr. Kim gorkyan olsa, ol söýgüde kämilleşen däldir. Gorkuda sütem bardyr. Gorkuda garankylygyň ruhu bardyr. Kim gorkyan olsa, ol söýgüde kämilleşen däldir. Ol Hudaýy tanayan däldir. Eger Hudaýyň söýgüsini yürekden tanayan olsaňyz, Hudaýy sizi söýýänligine, onun size yakynlygyna şeýle yakyn tanayan olsaňyz, onun üçin sizin nähili gymmatlylygyňyzy bilýän olsaňyz, onda gorku sizin üstüňizden höküm sürmeýär. İncilde yazılan iki serçe, bir serçe iki köpüge satılmazmı? Muňa garamazdan olan hiç biri de Hudaýyň istegi bolmazdan yere kaçmaz diýip yazılan. Eger bir serçe, bir kiçijik kuş Hudaýyň erki bolmasa yere kaçmayan olsa, onda siz diýe bu kuşlarda nähili gymmatly. Göktäki ataňyzyň erki bolmasa, sizin başyňyzdaky saçyňyzyň bir tary da yere kaçyan däldir diýip yazılan. Haçanda gorkakluk ruhu sizin üstüňize gelen wagtynda, Hudaýyň beren wadalar barada oýlanyň. Hudaýyň beren sözü barada oýlanyň. Siz Hudaý üçin gaty gymmatlysyňyz. Siz yeke dälsiňiz. Hudaýyň müňläp perişteleri sizin daşyňyzdadyr. Olar sizi goramak üçin yere iýerlendir. Hudaý öz periştelerine buyruk berdi. Öz çağlarynyň daşynda mesken gurup, nire barsaň sen daşyňda bolup seni goramak üçin Hudaý öz periştelerine buyruk berdi. Şeýle uly güwäleriň barlygyna seredip, näme üçin ýene de şeýle dayanmaga, bir bağlamak üçin şeýle uly güýç bizim arkamızda, ýagny Hudaýyň güýjü bizim arkamızda duranlygyna bir bağlaman, gorkakluk ruhuna boyun bolýas. Gorkakluk ruhunu bizi dolandırmaga ruhsat berýäs. Yok, bu näde dogry. Gelin yeni bir zatlar okalyň. Mattanyň hoş habarynda yazılan 10. babda Hudaý şeýle uly wadalar berýär. Aslında biz kimden gorkmaly? Şeytandan mı? Şeytanyň edip biljek işi näme? Onun bizim üstümizden hiçbir hökümü yoktur. Sebäbi ol biz garankylyk dünýäsinden ýagtylyk dünýäsine geçendiriz. Ol bize üstümizden höküm sürmeye hakkı yok. Çünkü biz ona degişli däl. Biz ýagtylyga, dogrulyga degişli Hudaýyň çağalary. Şonuň üçin gelin, okalyň, kimden gorkmaly? Şutaýda 10. babyň 26. aýatynda şeýle yazılan. Şonuň üçin olardan gorkma. Çünkü üstü açılmajak yapık, bilinmejek gizlin zat yoktur. Garankylykda näme aýtsam şonu ýagtylykda aýdyň. Gulaňyza çakylyp çuwuşy tamlaryň üstünde yglan edin. Bedeni öldürüp jany öldürüp bilmeýänlerden gorkmaň. Eýsem dözökde hem teni hem jany yok etmäge gudraty bar olan Hudaýdan gorkuň. Şeytanyň iň edip biljek işi näme? Bedeni öldürüp biler. Emma Hudaýda ondan has beýik güýç var. Hem bedeni hem jany dözak odunda yakıp bilýän güýji var. Şonuň üçin şeytanyň bizim üstümizden höküm sürmäge hökümü yok. Eger bize erwetlik eden ýagdaýynda da diňe bedenimize şikayet ýetirip bilýär. Emma Hudaý ondan has güýçli. Ol hem bedeni hem jany gorap bilýär. İstese gorar, istese dözak azyňyp bilýän güýji bardyr. Şonuň üçin Hudaýdan gorkuň. Hudaý gorkakluk ruhu bilen dolandyrmaýar.
Şeytan gorkakluk ruhu bilen dolandırıyor. Qadırlı doğanlar, hiç haçan gorka yenilmeň. Gorku sizin üstünüzden hüküm sürmesin ve sizi dolandırmasın. Hudaýyň mukaddes ruhu bilen dolandırılsın sizin durmuşunuz ve ona boyun olsun. Hudaýa bir bağlan, onun vadalarını okan ve goy olar size ruhlandırsın ve gorasın. İsa Mesih'in adı bilen. Amin.